Ayrışmanın iň dozakly döwrü. Ayrışmanın iň mekir döwrüniň ozalky jübüdiň ideallaşdyrma tapgyrdygyny bilýärsiňizmi? Bu döwür hemmelerde bolup geçýär. Belli bir wagtda sen gatnaşykda bolup geçen ähli erbet zatlar unutup, şol adamy küýtäp başlaýarsyň. Beýnimiz aýrylykdan daşlaşandygy sebäpli indi täze ýollaş gözlemeldigine we hemme zat täzeden başlamaldygyna düşünýär. Emma o köre durmuşa dolanmak has ansat görünýär. O ýerdäki zatlaryň hemmesi we adamyň özü hem tanyş. Onuň kämildäl bolmagy mümkin. Ýöne kemçiliksiz adam barmy näme? Şu pikirler bilen siz birigýärsiňiz. Ilkinji bir näçe günüň içinde hemme zat gowy ýaly görünýär. Bir hepde geçýär, soň başga we hemme zat ozalky ýaly kadar ýagdaýa gelýär. Sebäbi adamlar üýtgemeýär. Seniň edip biljek iň gowy zadyň muňa düşünmek hawa agyr we kyn bolup, ýöne ýadyňdan çykarmaly dälsiň. Beýnimiziň aýdan zatlarynyň hemmesi ýalandyr. Şu kyn döwrü diňe çydap başdan geçirip ýeňip geljege gidip bolar.